Yöne bijak kepläp durandan kädi goý iş yerine, goý ödünün kesip yerini kesbetdiyen çörek çıkaryan yerine ya bazarına ya ödünün maşinana ya her yerde öýünne elinde de tesbih bolanyň işgali ýok. Arapda zakira diýip aýtýarlar. Zakira sen zikretmäge ýadyňa salýar diýdi. Başga bir bernamaň bolmandan soňra ol riýakarçylyk däldir ha. Diniň tersi de däldir. Ýöne gowulýa da elinde bolanyň. Bir belli bir hamana bir pire gol berip özünün bir büyruğunun etegini bolmandan soňra ýöne boş oturandan zikredi otursa gowda. Dili bilen, eli bilen, tesbih bilen. Ulkan adam din eneler, geliller, ulkan adamlaryň ulkan bilmeli terbiýetindendir. Ulamalyň birinden soraktyrlar ine şu görürüň. Ebu Hanife Imam Azamyň zamanyny bolan görürüňşi. Mel belagat yerini yetirip doğru açık keplemek ulamalar şoňa belagat diýerler, elme belagat. Belagat näme bolýar diýipdirler. Ebu Hanifeň zamanyny bir ulamalyň birinden soraktyrlar. Onda ol jogap beripdir: "Ma bellagaka el-cenneh?" Seni Allah'ın rızayetine cennete yetirýän zada belagat diýilýär diýipdir. Olay diýipdir: "Leysa hada urid." Yo men muna aýdamak diýipdir. Belagat diýip ilgüniň içinde näme aýdylýar diýipdir. Bu alim adam görüpdir, bil adam kän kepleýän adam. Ýene jogap beripdir: "Ma bassaraka mawadi'a rashadika." Belagat diýdigi bir bişirlik kefaýtmak diýdigi, ýerine ýetirip keplemek diýdigi, öz abreýiň, öz terakkiň, öz üsmüňi bilmek we şonu görmek aýdylýar diýipdir. Ol adam aýtdyr: "Leysa hada urid." Yo men muny aýdamak diýipdir. Sen başga da jogap berýäň diýipdir. Ol aýdypdyr: "Men lem yuhsin an yeskuta, lem yuhsin an yesma. Ve men lem yuhsin an yesma, lem yuhsin an yaqula." Bir adam kän keplisi kän kulak asyp bilmez diýipdir. Men kesme kulak asmak diýdigi da tarafa. Kän keplisi kän kulak asyp bilmez diýipdir. Kän kulak asmayan adam gow keplep bilmez diýipdir. Belagat diýip şoňa aýdylýar diýipdir. Ama ýene aýdypdyr: "Leysa hada uridu." Men muny aýdamak diýipdir. Onu bu alim ýene jogap beripdir: "Inne ma'şaran nebiyyin ala nebiyina ve aleyhimus salatu vesselam qalilul kelam. وكانوا يكرهون أن يزيد المنطق." Onu alim adam yine jogap beripdir: "Ay hacı däde" diýipdir. "Ay o adam" diýipdir. "Peýgamberler kepleýänmişdik" diýipdir. Bijak kän keplemeýän peýgamberler ýokuş görýänmişdik diýipdir. Diniň terbiýetinde däl kän keplemek diýipdir. Ine bir gow muqaddama, gow terbiýet, gow edep ilüniň içinde bir bernama galyşsa da ulkan adamlar, ulkan oglanlar 16-17 ýaşdan meýlek bitirdi däde, aga, ulkan adamlar bir kän keplemesizlik, kepleseňde gow keplemek, jaýly keplemek, gysga keplemek, purmana keplemek